näli? Gowmýa dedim. Gowy siz näli? Faruk yarım saatdan har. Tuğulama. Gowmujan tagdan. Siz kandy ýagşymy ýagdaýlaryňyz? Ýaşy şu soňky 2-3 gün wara ýaman kellem agyrdy görýän zatlymy, eşitýän zatlymy Dime? halkam ýady dynka diýen. Halkam doýdy, dogry maýtsam şu zatlardan. Ýöne gynansagan bize şu güne salan, bize şu güne getiren şu 28 ýyl, 30 ýyl politika bar. Halky Hmm, siýasatdan üzüňeleşdirmek politikasy bar da. doğru. Şoň netijesi şu zatlar. Ýa-ni halkyň aň düşünjesini azajygam bolsa biriniň pikirine hormat goýmak diýen bir düşünje, pikir ýok da. Şol eger şu ýalňyşam bolsa, her ýurdun öz kadiýeti bar, polisiýasy bar. Şolar öz-özünden herekete geçýärler. Ine Türkiýede görýänsiňiz, ören hormatlanýa, mysal üçin Atatürk. Şoňa garşy bir zat diýse, sırada şonu Biraz e, biraz sesli gepleň eken. ses hayal gelýärmi? Ha, indi normal. Ha. Ha. Şol bir ýurdun içinde tyglanýan adama ýa-da bir ine esker bolsun, başga neme bolsun, şoňa eger şoňa bir dil ýetirilse, şol efirden öz-özünden herekete geçilýär. Prokuratura Hmm. üçin hem, polisiýa üçin hem şol ýetik delil. Mhm. Ýani beýle ol gyýdymyzam aslında iň soňunda şu zatlara sebäp bolan Gurbanoğlu Berdimuhammedow diýilmekde. Birazjyk şo taýdy kem boldy da, onuň ýalňyş düşünüler. Bolmasa şuňa getiren şu halky şu derece bir-birimize düşürmegimize sebäp bolan şu biziň politikamyz Türkmenistanyňky. Gepleýän Doğru. adamyň öýüne baryp, ine men öz başymdan geçen zada aýdaýyn. Men Türkmenistanda 2018-nji ýylda bolan waka Facebook sahypamdan Serdar Berdimuhammedow'a garşy bir kommentariýa goýdum. Öz Facebook sahypamdan, öz adym, familiýamma. Meni şol goýan kommentariýam üstünden 10 gün ýaly geçip geçmäke meni Goraddere çagyrdylar. Mhm. Goraddere birinji gelip ilkä sagat 3-de geldiler. Sagat Mhm. 4-de çennem garaşdyrýarlar derediň. Bul ýürüýte psikologiki, eger napadeni etjek bolsalar seni 1 sagat, 2 sagat ýürüýte garaşdyrýarlar. Men hem Ne? aýtdym, siz geljek bolsaňyz da geliň diýdim. Bolmady men ýöreýän idim. Siz birinji bilen diýdim, meni powestka bilen çagyrmadyňyz diýdim. Men adamçylyk edip geldim, çagyraňyz soň diýdim. Ýa Mhm. telefonna düşündirmediler. Näme esasynda çagyrýaňyz diýip soradym. Düşündirmediler. Näme gelende düşündirirsidir. Bolýa bardym. Ýöne men kellämde azajygam bolsa şol goýan kommentariýam dur. Aslında men kellämde şo pikir näme üçin bardy, şo kommentariýa näme üçin goýdum? Şolary okuýalarym ka diýen mende de bir dälilik bardy da, birazjyk şolary okuýalarym ka, görýärlerim ka şu zatlary diýip goýdum. Näme goýan kommentariýam şol. Mhm. Serdar Berdimuhammedow welaýatlaryň birine ornwatarlyga bellenmegine garaşlýar diýen Kronika Türkmenistanyň habary bardy. Men hem onu patpisat edipdim. Mhm. Aşağına da ornwatarlyk ingow edipe jogapkärçiligi ýok diýip men jogap berdim. Ýagny ýygyna da smailik goýdum. Aha. Ornwatarlyk ingow edipe jogapkärçiligim ýok. Bezat besmini должность. Ozaň meni çagyrdylar, bardym. Sen diýdi, adyň familiýaň näme? Şol. Näçinji ýylda dowlanyp sorady. Bolyn menem aýtdym, siz kim aý wapşe diýdim. Bu grajdanşykda gelip men soraga çekip oturýarsyňyz diýdim. İlk siz özüňiz tanadyňyz sana diýdim. Mhm. Näme esasynda meni şu taýy çagyrdyňyz diýdim. Siz galtamanmy ýa başga bir zatmy siz men bilemmi o diýdim. Mala şol grajdanşyklyk köçede de kän diýdim. Bulam Burada aýtdy näme diýdim. kommentariýasy var. Soň awo bir ta kommentariýa üçin, awo ýekeje kommentariýa şol. O taýda da mertebesine ýetilen ok. Ýagny öz şahsy durmuş azatlygy esasynda öz pikirimi aýtdym. Şo Mhm. taýda maňa diýen zady sen idi köp bilýänmi diýdi. Türkmenistanyň bilýäňizmi? Hökümet işgärleriniň birinji berýän zady. Köp bilýänmi? Hawa köp bilýän diýdim men. Köp bilýän soň şeýdip gürleýän siz bilen diýdim. Men öz hukumam bilýän zadymam bilýän diýdim. Men o taýda biriniň mertebesine de ýetenmok, zadyna da ýetenmok diýdim. Sen diýdi Serdar Berdimuhammedow bilen diýdi näme dawaň bar diýdi. Men diýdim Mhm. dawam ýok birinjiden diýdim. Dawam bolsa diýdim hökümet edarasyna gidernem, arzamy ýerine ýetirenem diýdim.
prokuratura bar, oň üçin diýdim, kadyet bar, oň üçin diýdim, mejlis bar, oň üçin diýdim. Men gider nardan berer diýdim. Eger men oň bilen işleşýänem bolsam, siz meni çağırmazyňyz diýdim. Tak şo men näme dawam bolsun diýdim. Bular diýe, sen niýe siz menem aýtdym, siz diýdim, wapşeda näme üçin çağıranyňyz aýdyň diýemden soň şular şu tema geçdiler. Serdar Berdimuhammed, ha diýdim, siz şol Facebook'da goýan kommentariýam üçin çağırdyňyz, dogrymy diýdim. Dogry. Diýdim, men diýdim ýokary bilimli bolup diýdim, taksçylyk edip görnäý diýdim, köçede diýdim. Bu zatlar size bildiren ok diýdim. Köçede diýdim, takt edip görendem güni gowy däl diýdim, olara da azar berip görler patentin mamy, özüňize patent beren oklar diýdim. Bu zatlar bildirden ok size de diýdim, gelip diýdim, kakoýta bir kommentariýa diýdim, bir ýeriňize çümäý ýaly diýdim, näle diýdim bolşuňyz diýdim. Onsoňam diýdim, men o taýda birinjiden diýdim, kanundan çykyp pişsat diýem ok diýdim, öz kanun hukuman bilýän diýdim. Eger diýdim gerek bolsa diýdim, siz ýalňyşlyk bir hereket ediň şu wagt diýdim. Siziň hem siňizden arzan ýazyp görkezeň diýdim. Siziň arkaňyzda hökümet durar öýdäňmi diýdim. Olar bilen gidişip başladym. Onsoň sen diýdi, ýaman gaharly görnýän bolan diýdi, näme ho diýdi, näme dawaň we näme meseleň we hökümet bilen diýdi. Hı hı. Menem aýtdym, hökümet bilen köp dawam bar diýdim. Sebebi men telekeçilik işini alyp bardym. Birden salgyt töledim. Hemmesem salgyt gullukçylarynyň ýalňyş görkezmesi esasynda bolan zatlar. Ýagny 250 milyona ýakyn men salgyt töledim şo taýda. 250 milyon. Ya o adyň kursy bilen hasaplasaňyz, nirden sersen 20 000 dolar. Onsoň men Çok. aýtdym, aýt diýdi, diňlärli diýdi. Näme meseleň wagta şuny diýdi, eýlek ýa beýlek edip çözýäs meseleňiz diýdiler maňa. Hı Bolýa hı. diýdim, nähili çözýäňiz. Siz diýdim birinjiden diýdim, Türkmenistana diýdim, ol arzaňy meseleň çözýän edaralar bolmaly. Läme diýdim, siz iki sany raýat çözmeliler. Läme bu zatlar diýdim. İkiňiz gelip çözýän bolsaňyz diýdim, onda men şunça arzan diýdim, size ýeberdim da diýdim. Men bir giden arza ýazdym, bir giden görüşler etdim diýdim. Öz hakymy gözläp diýdim. Hemmesinde de diýdim negativ jogaplar geldi diýdim. Siz nirde dediňiz Yani. onda şo wagt diýdim. Hı Siz şo hı. wagt nirde dediňiz diýip sorag berdim. Hı hı. Salam jeren gowmasaňyz. Onsoň şuny eýlekkä beýlek etýän diýmeňiziň özü ýa bir kanunçylyk diýdim. Siz diýdim şon diýme hukugyňyzam ýok diýdim. Siz näde diýip bilýäňiz diýdim. İki san raýat bolup biriňizde internet boýunça işler barlayan guruma keniňiz, adam ekeniňiz, ola lewapdan men o aksendinden aldım. Eýlekem komitetiň işleri. Olam daşowuzdan. Siz diýdim ikiňiz diýdim, diýdim, muny adamlaryň meselesini çözýän bolsaňyz ýetişýänem dälsiňiz diýip men bular bilen näme başladym. Ay aly okuluk arasynda ortadaky internetde seredýänçi we ýuwaşrak bolaýyn how diýe. Menem maňa da diýim, diňe maňa diýim sen oňa da diýdi at diýip. Ay gowy nemetdim da gaharlaşdyk. Men diýdim, diýjek sözüm diýerini ýaşul diýdim. Meni diýdim dymdyrasyň gelýärmi diýdim. 3 metr aşağı gömersiňiz diýdim. Onsoň da men diýdim. Ondan soň men taýam Hudaýynky diýdim, sizinki däl diýdim. Ýöne diýdim, ýurdu ýaşar ýaly esseňiz diýdim, bizem sesimi çykaram da o diýdim. Bizem şuny içinde kösönüp gezdik watan üçin diýdim. Giden işe dille diýdim. Telekeçi bolduk, salgyt töledik. Baran yerimizde ýöne yüzümizde osurulan ýaly bolup gaýdýasydyk. Bir adamlar bilen gürleşmän, başaran oklar, haýsy dara barsaň, haýsyna barsaň söwüşip çykmaly, ýa 5 manat bermeli. 5 manat bermeýän adamdyň bilseler seň bilen gepleşesler hem bilen oklar. Ýok, man diýdim, arz edip ýaşamalym bu dünýede diýdim. Özümde bir 5 milyon halk şey edip ýaşamalym diýdim. Hı hı. Onsoň başga näme boldy diýdi. Hı Ay hı. diýdim, harap tamojda bir gedek şunýal çilim meselem boldy diýdim. Çölüň içinde meni diýdim, çilimde tutdular diýdim. Ay bolýa çilim çekkäs. Çölüň içinde how diýdim, o gapdaly diýdim, hapa musor diýdim. Edil ýoluň arasyndan çöl başlaýar. Harap tamojna baranlar bagata bilýändir. Bolýa diýdim, eger şo taý köpçülik yer bolýan bolsa diýdim, birinjiden köpçülikliğin ýerde diýdim, çilim çekkenler gözeňle tutulmaly diýdim, şo taý diýdim, butgojuk ýasalmaly diýdim. Ola ýasalmandyr, owarama diýdim. Meni alyp gaýtdylar diýdim, upravleniýa. Hamana diýdim, jenaýat işeden ýaly edip diýdim. Aha. Gelenden soň upravleniýa girsem diýdim, oň içinde bir raýat eşigine adam çilim çekip dura diýdim. Muňa da ýaz jerimän, onu maňa ýazan bolsaň, seň borjuň şol lämi diýsem, oňa bolýa diýdi, diýdim. Hakiki başymdan geçen zatlar şular 2018-nji ýylda. Bu zatlar men gizläp oturman, men elimde delillerim amma, guru däl, dokumentler amma. Onsoň
Şol serjandyň hat familiýasy hemme zadyna çendim men aýdar. Şonu ýanky girdik 51 manat jerimen töledik. Çykdyk, çıkyp gelýärkagam ýene bir çekip durdy aşarda. Vay diýdim. Bu ýene bir çekip duramyň içinde diýdim. Ödüm hökümetiň upravleniýasynyň içinde, fara polisiýanyň içinde diýdim. Bu näle bolýar diýdim. Bize diýdim çölüň içine tutup getirdiňiz diýdim. Berde de polisiýanyň içinde diýdim çim çekip durlar. Hana deňlik diýdim. Hana adalet diýdim. Bu bolşuňyz näle diýdim. Men göremok diýdi şeýdip. O tarapy seretmedik filan ol. Ay bolýar diýdim. Muň dowammadyr sen bilen görüşýäris diýdim. Bundan çykdym. Ne diýdim sen meni getiren ýeriňe äkit diýdim. O polisiýadan ol tamojna açan 20 kilometr ýol bar. Gelen äkide alyp gaýdan ýeriňe goýup nem ertik gaýt men diýdim. Ay otay gitdi taksamyna gidiver dost diýdi. Bolýar diýdim sen bilen ýene görüşýäris. Dowammadyr ýatdan çykarmanyň diýdim. Bundan gitdim 2 sagat nerwim bar gitdi. O kellämi agyrtdylar 2 sagat. Ay menden başga da ýene ýanymda faraply bir oglan bardy. Olam tutuldy çilimde olam bardy. Oňa da aýtdym men, ey dost diýen, sen näen şu gaýrat et, gördüň ha diýen çilim çekip dur. Sen men şaýat bolgun ýan on ay meni goşmaý diýär ýanky türkmen. Oho gördüň ha jerime töläp dursun. O bolşuny da diýen gorkmaň näme aýtýanda. Saňa jowap tutup çöldürün getirip da özü weşek bolup duran oglany tutdular da getirdiler. Mene myhmana garaşyp duran. Onsoň hara şoşda myhmanym çykmandyr. Yani o çıkan o men maskara bolýadym. O çıkıp men tapmadyk o. Neyse gittik meseleler çözdük. Myhmanymı aldym. Mara gittim, öýüme bardym. Indi 2 gün geçti, 3 gün geçti, sowaşamok men. Gaharym gelýär deňlik ýoklugyna. Maňa gerek gelse kanun, özlerine gerek gelse de kanun ýok. Muňa da gowa gaharym geldi. Oturdum da ardan yazdım Aşgabat Baş Prokuraturasynda. Hı? Baş Yok tamam. Prokuraturasynda arda yazdım. Ýanky serjandyň üstünden. Şeýle diýip. Soň meni sülçä çağırdylar. Ýene Farawa. Men ýene bardym. O polisiýada aýtdym, men diýdim şu wagt 51 manat töledim diýdim. Ýene diýdim 251 manat tölemelim bolsa tölejek diýdim. Indi men bar işim sensiň diýdim. Ýatdan çykarmanyň diýdim muňa. Ýanky Farawyň çilim bilen jemgyýetçilik bölüminiň inspektory we jibin işgäri. Muňa da ardan arda ýazypsyňyz şular ýaly düşündürüş bermäge geläň diýip jaň etdiler. Men mundan gitdim ýene mardan. Serediň bolýan zatlar. Kakkoýta bir çilim üçin Administrativ kodeksiniň 79-njy maddasy. O kak görüň açyňda. Bardym, ödem şu Administrativ kodeksiniň 79-njy maddasyna aeroportyň agzyndan çykanda 15 metr aňyrda ýüzü çekip bilýän. Şu kanunda ýazylan men çölüň içindäki bir kanun. Şonu da maňa ýazdylar. Olam hiç men ardam ýazamda men diýdim nägilelim görkezemok, nägilelik bildiremok, meniň gaharym gelýän zady. Maňa ýazylan jerime näme üçin organ işgärlerini ýazyp bilmediler, ýazmadylar. Näme üçin kanun bidegedek gelse kanun, raýatlary gelse kanun, organ işgärlerini gelse kanun däl diýip men arda ýazdym, ýazamda da. Bundan çykdy, gelip gitmeseň bolanok, geldim, ýola çykyp geldim ýanky maňa jerime ýazan polisiýanyň işgäri ýüzüni sallap sülmürep ber edaraň içinde. Muňa gawatlaşdym da men diýdim, ýadyňa düşýäm diýdim, dowammadyr diýip gidipdim diýdim. Ene şoň dowamy şol diýdim. Seni diýdim şu edarada diýdim, tutsalar diýdim. Men diýdim şu soňuna çenli gitjek diýdim. Ýa seni ýatyrlar ýa-da meni ýatyrlar diýdim. İkimizden birimiz ýatýança gidişýän men şundan diýdim. Näçe meselesi sen diýdim. Şoňa diýdim, "Jalka seniň diýdim aýalyň, çagalaryň wadyr. Şoňa näçe maňarýa diýdim. Ýöne şolarum sen edip gören zadyňa dur diýmedik bolsa diýdim. Onda diýdim, "Hemmäňiz bileje diýdim, kösenmäge taýin siz diýdim. Sen diýdim, men ýalyny ýene birini kösäp ýaşaýan ekeniň diýdim." Bundan soň çykdyk, näme sülçüň ýanyna çağırdy, bardym, oturdum. Ol düşünjeli adam eken azyrak. Ýa-da men bilen şolar ýalyrak gepleşdi bilemok, onçasyny ýöne sülçäde aýtdym. "Ýoldaş sülçü diýdim, eger şu arada dogry jogaby maňa ýazyp soň uğratmasaňyz diýdim. Men siziň emisiniňizden ýazmaly borun diýdim. Men şol adamyň üstünden gitjek, şol adama temmi çäresini berilýänçä, şol adam işden kowulýarmy ýa başga bir perewod alýarmy? Tapawdy ýok. Ýöne şoňa diýdim, men ziýan ýetirmesem men ne diýdim?
Yine näçe rasol etmelem bolsa, näçe tapar gelip gitmelem bolsa, gelip gitjek, ýöne meni küýüne düşdüm şol adamyň diýdim. Mhm. Çek. Göreşen ok diýerler, daşynda durup gürleýärler diýerler. Şolary da jogap şu edilen zatlar. Men onsoň sülçe aýtdym, düşündürüş ýazyldy, irad edildi. Bular meniň ýalňyşanladym şowun maňa jerime ýazylan güni men bulardan protokoluny soramandyr. Şowun aslynda seresden şo polisiýa şo taýyk bellenen bolmaly, protokol ýazylan bolmaly. Bu protokolum men hadidilipdir, zat diýen bolup görkezdiler. Wagt diýdim men şo wagt görmändim, soramandyr şonu diýdim. Bolmasa diýdim protokolsuz asla jerime ýazyp bilen oklar. Şowun şol adam ýol haty bolmaly ýanyna. Şo taýyk bellenen nygy barada. Şol iş barlamak boýunça. Yani ýollak gaýlaram şeýle, ýol haty bellenen ýanyna bolmasa, olar galtamandan tapawdy ýok. Üstüne her polisiýanyň eşigine geýen eline taýyk alyp köçä çykmaly diýip düzgün ýok kanunna. Neyse men bolýa diýdim, maňa indi jogabyňyzy beriň diýdim. Ha, bular ýaly dawa gidip durka ýanky polisiýa maýory geldi ýanyma. Indi şolan başlyk diýdi, sülçe aýtdy. Tanış şol diýdi. Bolýa diýdim, "Salamu aleykum ýaşaly gowumyň zawy. Senmi şol diýdi, çilim çeken diýdi. Hawa men diýdim ýaşaly. Ay çekmelem däl haw diýdi. Ay menem çekjegem däl onu çekipdir na ýaşaly diýdim. Ay olam hiç şol sidem iş şäherleriňizde sere daýmarlar ýaşaly diýdim. Ol diýdim Mhm. bize gerek gelse kanun, özüne gerek gelse kanun däl etmelär diýdim. Oňsoň sen diýdi ýanky ýene şowur gurrun. Köp bilýärmi diýdi. Men diýdim köp bilýän ýaşaly diýdim. Bäh diýdim. Siz näme diýdim, haýym meňize öwrüdilen ýaly köp bilýäňiz, milay bar bilýäňiz diýdim. Men diýdim, "Häzir şu daşarda diýdim, maşyn isteýänkaňyz bar diýdim. Şu taýda durup çym çeksem siz näme diýäňiz diýdim. Näme diýäňiz diýdim, "On bar çekip gör bilersiň" diýdi. "Hah" diýdim, "Men çekip bilmeýän dogrymy" diýdim. "Onda diýdim, şu maşyndan ýanyna diýdim, bir giden biçoklar bar diýdim, esseçilimler dur şu taýda diýdim. Olar diýdim, kim çekýär onu? Kim çekýär? Eger biz ýaly raýat çekibilmeýän bolsa kim çekýär onu diýdim. Siziň işgärleriňiz çekýär diýdim. Edaradan çıkan jeriňizde çim çekip gitýäňiz diýdim. Meni ýam suraty da aldym olar diýdim. Gerek bolsa seňem üstüňden ýazýan ýaşaly diýdim. Silensiň bilde silensiň ora bola men üçin maýor däl o sen diýdim. Özüm bir maýor zowanyada. Onsoň goflaş uradyk bolýan ýanky sülçem ara girdi de bor ýaşaly gitsene gidäýsene özüm düşünşerim bilen zat diýip onu uratdy onsoň. Neyse sülçada aýtdym siz diýdim. Şuňa diýdim, inni diýdim, normal jogap berilmese men diýdim, soňra seni gitjekdiň şol işiň diýdim. Şol adam men diýdim, şu bir tane haramladan diýdim, hökümetiň organ işgärlerinden aýyrdyp bilsem men bagtly bolýan diýdim. Men näçe pulum çykan bilen işiňiz bolmady, men ýene gelip giderim gerek bolsa diýdim. Bolýa Mhm. bolýa diýdiler. Muň bilen ýaraşdyrjak bolýar bizi ýanky polisiýa bilen. Ay ol ujo polisiýany, ujo prokuraturaň edarasy gelip sakyp gidendir, oň epesli juwsyna agram berendirler oňa ýöne. Meňe o tarapy gyzyklandyran nokta. Maňa şol adamyň ujo işden gitmegine gözlükdim-de. Ýa men kösedi şowun. Düşünşeli ýetege mazakana düşünşmedi. Ol adam asyl 10-20 manat üçinlerle 50 manat alýan eken. Maňa soň şo taýdaky nemelerden tanyşlamdan soradym bolun. Wi şomy diýdi. Şol diýdi tutan ýerine 50 manat almasa göýüren okşol diýdi. Ana şondan git soňam köseýän ekenler okşuma. Neyse men gittim, öýme gitdim, bolýa jogaň uğra dost diýdiler. Jogab geldi. Näme dik geldi diýi jogaby? Mhm. Jogabyna näme diýe? Serjant şol planifiň eden işi administrativ kodeksin planjy maddasyna esasyna eden işi kanuna laýyk diýip hasap edýär diýip jogap geldi maňa. Way. O nämes kanuna laýyk muň diýen. Hani o taýda çekenler bize gerek gelse kanun olara gelse däl. Men öz çilme çekendigim barada kanun mu däm onu sorap ýazam. O antaňam men. Men oňa garşylygym ýok. Näme üçin başga hökümetiň işgärler çekende bolýardy bize bolanok diýip ýazdym men. Jaň etdim täzeden sülçe. Näme diýdim jogap berşiňiz? Nähili bollaý diýdim men size aýtdym däm duýduruş berdim däm söwüşmäli am goklaşmaly. Siz şoňa görä nemäňiz ediň diýip aýtdym. Näme üçin etmediňiz diýdim. Indi men senem goşmaly bolýan am şu beren jogabyň üçin size mi diýäňiz diýdim.
Men ýöne gitjek diýip aýtdym ha diýdim bolun. Feret dosydy, ýaman hakyň gözleýän ekeniňdi. Berekella gowy diýen bolmasam şol diýdi. Ýöne bular ýazady garaşan nälerler de elbetde diýdi. Saňa bir zat aýdynmy diýdi. Biz diýdi kanun esasynda diýdi bir polisiýa işgäriniň büýdüzünçilik göýberenligini şonu tasdiklap bilemizok diýdi kanun esasynda. Yani onu uja tasdiklasalar uju ministre var ya. Näme üçin sen şo taýdaky polisiýa işgärin büýdüzünçilik göýberýär diýip oňa ýokarsundakylaryň hemmesine ziýan etýär diýip şonu ýaly jogap berip bilemizok. Ýöne ol polisiýa işgäri temmi çäresini allam basym diýdi perewod alýar pajarna diýdi. Pajarna geçirilýär diýdi. Pajarly diýilýänem yani içil girdecisi yok, kaptalky çeşmesi yok. Diňe işe gidip gelmeli onda. Şeň. Yani polisiýada girdeci çeşmesi var, lewasy var kaptalyny. Bundan aýrýarlar-da. Oňa ýa-da bir zat edilýär, ýöne sen idäp durşun diýdi, şul nemesini, temmi çäresini alýar bizden diýdi. Sen biraz howlukmy, arda ýazma, biderek ütgän şu sistema şunu ýaly sistema şular ýaly ýörýär diýip maňa düşündirdi. Bolýar men diýdim, idär diýdim. Şoň näýelik jogap, näme bolýany bilesim gelýär diýdim. Farapdaky tanışlygymdan, oglanymdan soradym bolun. Şol oglan bir ay geçmäkä şonu işden kowdular. İşden gitdi şol oglan. Ol öz ardasyny berip gitmeli edipdirler. Men täze Da. durjak geldim aýtdym. Aýyrdylar işden hawa. Ana, men ýöne maňa şonu 2 saat, 3 saat wagtym alyp nerime degende de aýtdym. Wagt diýdim. Biz adamlar diýdim, halk gowda arman diýdim. Biz gowy bolamsoň siz şey diýip bersiňiz diýdim. Siziň özüňiz bilen deň bolsak diýdim, sizi işden hem durmalylar, siziň ýoğuňyza ýanmalyp köpüňiz bolun. Biz ýene de adamçylyk edýäs bolun. Arman şu wagt men wagtym ýok da diýip şonu diýipdim men. Soňam şol arda jerimen төлep durandan soň üstünden bir 3 gün 4 gün geçdi bolun, men köşeşip bilmän ýazdym da şoň üstünden. Diyecek bolýanym bu zatlary her kim yerli yerden etmeli. Her kim yerli yerden görüşmeli. Her kim yerli yerden görüşüp etmese bolanok. Bu Türkmenistanda diňe bir adam görüşeni bilen hakyny gözläni bilen bolanok. Arda edýän adamlardan çekinýärler. Ýöne arda edýän adamlarym ýurdu has demokratik döwre getirýärler. Has ýaşarýarlar diýerler. Ol 5 manat berip, ol oň üstüne ýapyp öz gününi görüp, ol öz gününi görmeliler. Puluň barmy? Şu puluň jüýüňde sakla. Berme, hakyň talap et ýöne. Men şeýle pikir edýänle, men eger şu pulum bar diýip men öz işimi görüp görsem, puly ýoklar näme etmeli çirkin? Puly ýok adam näme etmeli? Puly ýok adam Özlerini özlerini heleklep başladı. Yok, adamlar namus edip simyasına karap bilmeyen için. şoda şol ana biziň türkmenimiziň iň wawaly ýeri şol. Bizde men öz günüm göreýin, men özümi halas edeýin, başgasyndan maňa näme diýilen düşünjede geçip bolar. Gynansagan. Biziň türkmenimiz, ýani onam halkymyzdan göremok şol düşünjäni ekdiler. Ýani şu 5 manat berýän adamyny iki tarapdan birek syýlak gezdi. 5 manat gazanýarýanam, işini görýänam. Bireklerine, toylarına da gatnaşdylar, ýa-da gawatlaşdylar, nirde oturjaklaryny bilen oklar. Ana şey dip zaýladylar. Bolmasa yani men poýzda da boldy bir gezek şolar ýa situasiýa. Men görgülen mara baran yerimde ýöne azar olam mene çilimden. Şu çilimi goýmalymy ka diýen bir gün. Oňa onda da poýzda da tutdy bir prawadnik. Oňa men aýtdym, bula men karaçy düşokda durdy poýz. Durup olar nasally magazinden. Men hem çilim aldım 2 ştuk. Çilimiň hem ştuğu 25 000 manatdy. 5 manatdy galypdy Aziýada döwürdi ýadyma düşýär. Galypdy gaterbet. Bu adan ştuğu 20 manada barıp duran bolun. Şonu ay 2 ştuk çilim aldım. O var manada poýz ýöredi. Tuvalette çekip durkamam geldi bi. Şakır şukur nemesini açyp ruçkasyny. Ondan ýanky näme çilim çekýän sen diýdi. Vay, hawa diýdim, görüp dursun ha diýdim. Bolun. Sen diýdim, bu adam tuvalette diýen okla gün açaýanla diýdim bolun. Ay diýdi, erkek adam çilim çekip duran olsa girsen bolýar diýdi. Näme çilimiň de geldi. Menem zynjak gele diýdim, zyňar ýarda ur dälse bu at diýdim.
Çekdim gördüm diýdim. Häzir dynýanam bar ýan diýdim. Ýanyna bardym bu prowadniň. Hı hı. Hindi men düşünşmekden da niýetim men ozalam şu gowukdan ýa-da ýagny dogry aýtsam şu 10 manat 20 manat boljak bolsa berip diýinjek de gaýtjak kelläne magyrjak. Ýaly bolun o armana ay protokol ýazjak men ýok bolanok ay how düşünşeli how zat diýen bolun olam mardan eken menem mardan mardylar arasynda düşünşýär da köplenç. Ay ýok men protokol ýazmasam bolanokdan otur 20 manat 10 manat nämäni alma. Şoň üçin baranyň bilýän diýdim. Bolşuň näle diýdim. Ýagny 10 manat 20 manat etjekkämi diýdim. Ýok diýdi. Bolýanmy diýdim. Polisiýany çagyrjakmy diýdim. Onu çagyrjak diýdi. Jaň etdi de gelip gitdi diýdi birine. İçinde aýlanyp görün polisiýalara. Hı hı. Gelýärmi diýdim. Hawa diýdi. Bollany diýdim. Häzir gelsin şol polisiýa diýdim. Senem diýdim ýa-da duşokdaky alan nasyňa jogap berersiň diýdim. Eger sen şol nasyňa jogap berilmeseň diýdim. Polisiýa bir gider diýdim. Sen bir gidersiň diýdim. O duşokdaky magazynyň bara, olam bir gider diýdim. Menem giderinde diýdim 50 manatmy, 100 manatmy tapady ýok, 200 manatmy jerimem tölerin diýdim. Ýöne saňa da töletdiň şo nasy diýdim. Bu endi ahtam boldy ýüzi. Men diýdim o duşokda aldyňa diýdim. Men ýa-da girip çilim alypdym ýadyňa düşýärmi diýdim bolun. Uy diýdi. O nasy diýdi? Men digini neden bilýän diýdi. Saňa ýapylar niýdi ýanky şey diýip. Men saňa Hı. ýapylar şo nasy diýdi. Menem aýtdym, menem ýerden ýeke çykanmagy diýdim. Häzir mardan diýdim, öňünden giden adamyny çykardyk görkedenmi diýdim. Özüm şol adamlar diýdim. Sen diýdim müňgedek diýär ýok şol oglan nasatýar diýip diýdim. Ömrüni hiç kimem tasdiklady bilmeýän diýdim. Sebäbi men nasy bir gezegem atyp gören adam däl diýdim. Nas atam Hı. oksaýar men çilim näçe galsa da diýdim men nasa geçmedim diýdim. Sebäbi Türkmenistanda çilimiň bahasy gally bolan adamlar nasa geçdi de. Hı. Men diýdim nasa atam ok diýdim. Mundan soň ýanky näme boldy? Gelmedi polisiýa. Eýway hany bu polisiýa gelmedi lay diýdim. Garaşyp otyryn bol gelsin ha diýdim. Onu gelen ogun ol. O nemänem saňa ýüklerini diýip bolyn diýdim ekspertize diýip bir zat bar o diýdim. Oň üstüne diýdim ol eliňi ýygy çykýar diýdim. O zatlarda sokuýlan gerek bolsa diýdim. Senki ýöne şo nasy diýdim. Ýok dost diňle diýdi. Şo nasy diýdim menki däl diýdi. O 8-nji wagonna bir prowadnik haýt etdi diýdi. Ol diýdi ol öňde bolan soň diýdi daş bolýar diýip maňa alert boldy. Bula bilem iňiz wagon. Bäh diýdim. Onda 8-nji wagonam gidýär diýdim. Onam boşýasmy bileşiň içine diýdim. Ha diýdim biram prowadniň načalnygy bolýar diýdim. Olam gidýär diýdim. Ay goşup otyryn da bir zat diýdi. Ýöne Hı men diýdim hı. şunu çekdirjek polisiýaňa mäzir diýdim şunu senkini raport etmesin diýdim. Şolam gidýär diýdim. Hı Ozaň hı. ay diýdi özüň ha diýdi türkmen oglan özüňe mardan ekeniň diýdi. Ay daýma läm çekjek bolsaň diýip indi ýumşa urady we. Hı. Men sen diýdi bular ýaly bolma ho, näme ho? Ay sen diýdim dursana diýdim. Sen diýdim şu wagt sen men tutaň o diýdim. Men sen tutdum o diýdim. Aslına seretsen diýdim. Ýöne Hı. men diýdim seret diýdim sen ütkä urudyň şu wagt diýdim. Durdan erkek bolla ýygyna diýdim. Men kejine gidi urudym. Sebäbi men straf tölemänä razy şo wagt. Sebäbi men Birazdan. sebäbi işleşek näme men ilki sipaýçylyk etdim. Ol şoňa göwüni etmedi belki men berjek bolýan summamy. İşte Hı hı. saçyldy, köpürak alasy geldi. Ona men bermedim. Menem Hı oň hı. beýlesinden tutdum bolýanam ýumşak urady. Ondan men özüme akyl geçip başladym. Sen diýdim. Barynjy bilen ha diýdim. Toýada gidýänsiň ha diýdim. Garyndaşlaryň bardyr diýdim. Garyndaşlaryňa diýýäňmi diýdim. Men organ işgäri men gamda çimçekmi diýýäňmi diýdim. Hı hı. Ýok diýemok diýdi. Diýmeýäň ol sen ganyň diýdim. Näme üçin maňa diýýäň onu diýdim. Özümiz bir 5 milyon halk diýdim. Oňuşup ýaşaýalam dokmy diýdim. Näme üçin diýdim. Sen ganyňa ýaşamaly diýdim. Men ganymam diýdim ölüp bitip gitmeli ýa-da kösenip geçmeli diýdim. Bollumy şu türkmen boluşymyzmy şu diýdim. Bolsaň bolupsyň Hı sen hı. hem marly diýdim. Sen adam bola bilki bilen diýdim. Ozaň ýanky bilen eee sipaýçylyga dowra dowlyn bordos diýdim. Widno što diýdim polisiýada gelip bilmedi, olam mert durup bilmedi, gir bilmedi diýdim. Значит diýdim sen utulanyň boýnuňa aldyň diýdim. Menem sen bilen deň bolup durjak gäl diýdim. Aslynda sen bilen deň bolsaň diýdim. Şu wagt men diýdim narkodiýalyň nemelerini çağırmaly diýdim. Seňe elini tutdurup bermeli diýdim.
Menem çilim Hmm. çekdim diýip boynuma almaly diýdim. Menem çilimiň jerimesini tölemeli diýdim. Ýöne diýdim sen bilen deň bolmaýyn diýdim. Gaýrat ediňow diýdim, ýaşar ýaly ediňow diýdim. Şu wagt men äşeýdi pytdym bolun diýdim. Size o diýdim daşowuzdan, lewapdan gelen işlemäne gelenler tüstüňiz soýýansyňyz eýsiz diýdim. Birazjyk unsap ediňow diýdim. Ýurt diýdim, olar ýaly diýdim, daraltmaňow diýdim şu giňiş dünýäni diýdim. Çölow hemme ýer boş ýatyr, şoňa da sygamyz, biz oňşamyzok, biz bilýärmiz şonu diýdim. Haçan görseňiz ýöne edil diýdim, ol pişik bilen sıçan ýalydyym, kowalaşdy öňüşip berse biz diýdim. Biriňiz de tutjak bolýaňyz, birimiz hem gaçjak bolýas diýdim. Ýaşa işmow bu diýdim. Ýaşar ýaly ediň o gozalam halkyň ýaşy daşary ýurda gitdi diýdim. Men 2018-de şo wagt neme gürüňler bardy. Imo çykýardy. Näme diýip, neme diýýärdiler. Aeroportun üstünde bir giden türkmenler oturdupdyrlar-da, surat alypdyrlar-da, inson küçük gaýdan aeroportun çyrasyny öçürip gaýtsanlar diýip bir kollar bardy bilýärmi? Hmm. Biziň aňarda Türkmenistanda şo bir kollar erýärdi. Ay kimi görseň türkөгütdi bolup durupda şo wagtlar. Mhm. Onuň şo wagtlar şo gürrüň bardy, seret diýdim. Ozalama diýdim, halkyň ýarty daşarda gesip berew diýdim. Şolar içinde öýüniň ýanyna maşgalasynda bolmaly diýdim. Nira barsaň erkek görgüller eklenjek bolşup ýörler diýdim. Aýallar aýra, çagalaryndan aýra. Kösenişip ýörüp bolup görüşimiz şu durmuşmy şu diýdim. Siz ýarlar üçin gidýär şolar diýdim. Siz ýar şeýdip baran ýerinde köseýänler üçin gidýär şolar diýip. Belkem şol maňa Allah Taala diýdirmeli edendir da men näme bilen. Ýöne men şoňa diýdim. Iň soňunda da mardan şo poýuz durup çykjak bolamda özüne daşarda durupdy on. Mhm. Akıllıca bolun bolýam diýdim de çykyp gaýtdym. Ýani nida bolsam bildirdim özüne. Hiç sadam edi bilmedi. Hiç sad. Ýöne görüşüň ýaly men öz tutjak yerim bilýän nirinde kimiň nirinde tutjagym bilýän. Bizim şu wagt edip gören görüşümizem öz hakly konstitusiýon hakymyz, hukumymyz, säwi hökümet geçici, watan baky. Watan Ya. hiç haçanam boş galmaýar, watanyň başy hiç haçanam boş galmaýar. Ýöne şol hökümetdäki sakırtkalar we bir topar gan emiciler. Bizim ýurdumyň Hmm. gan emi, öz peýdasyny öz bähbidine gezip beren. Ana şolara aýyrmaly. Şu wagt eşitip oturan bolsa Türkmenistanyň hökümetiniňkiler. Gaýrat ediň. Ýaşar ýaly ediň ýurdy. Daşyndaky Türkmenistanyňyz, raýatlarymyz közenip ber. İçindekiler közenip ber. Ýöne her ay, bir ay ýyda düşürüp näme etjek bolýaňyz? Açyň ýurtlary. Kesellisi wa bulaň içinde. İnson demin sanap ýatany wa bulary äkidiň gitsinler öýlerine. Ay uzatlar bilen ilgilenmediler. Biraz bu şu meselelerden biraz gepleseňiz vatan döni ilan edediler. Daha şu vatan dönüğün manasını bilmin durup inaşnaka yapaydılar. Durun şu tema barada gepleşelim görüştüğün studentlar barada vatandaşlarımızı bilgilendirin hayır sizden. Studentlerimiz var adamy. Hmm. Studentlerimiziň düşüngüni nähili? Ina şu wagt men merkezi özümi menem okuwçy, menem ýokary bilimli, menem şu Turkiýany gutoran wagtynda öýlenip galybym bilýärdim şu ýurtda. Söýgülim bardy. Men ýöne Türkmenistandan geçibilmedim. Şol okuwçy wagtymdaky türk söýgülimiň ýekeje sözü maňa ýakmady. Olam men diýdi teň bilen Turkiýanyň hemme çäginde ýaşamana razy diýdi. Ýöne men Türkmenistana gitjek geldi. Gitmeýän, o taýda ýaşamaýan idi. Menem aýtdym, sen men söýýän bolsaň gidersiň hem ýaşarsyň hem diýdim. Men Mhm. nirde bolsam sen şo taýda bolmaly bolsaň diýdim. Olam ýok, Mhm. men onu başarman diýdi. Ay onu başarmaýan bolsaň onda menem öz watanymdan geçip bilenmok diýdim. Men gaterwet patriotdum. Öz ýurdum üçin, öz watanym üçin şu okuwçy wagtymam şeýledim. Soň muň bilen arany açdym, Türkmenistandan öýlendim, geldim. Indi şu wagt seredip oturýarsyň. Şu wagt kellem bolsa Türkmenistana hiç kimem barmaz. Ýokary bilimli, okuwuny gutoran ýaşlarymyz barasy gelmez. Sebäbi näme üçin barsyn? O taýda işläp beren molumlarymyz şu taýda gezip berer. Dutorlarymyz şu taýda gezip berer. Näme üçin barsyn? Hani özüň pikir edip gör, sene baryp ýene şo molum bolmaly. Ýöne şo molumlarym işinden nägile bolup aýlygyndan içindäki sistemadan nägile bolup çykyp gaýdyp şu taýda
pol süpürip berler, atellerde tämizleýiji bolup berler. Özüň birazjyk şansly bolan bolsa birazjyk oňadyrak iş işläp berler ýöne şolar gidenok. Genelde ev işleri. Ew işleri, öý işleri, çaga, garry ýöne hawa raboçy wizaň ýok bolsa ýa raýatyň ýok bolsa gat ansadan sat ýokarak işler berenoklar. Çıkma Indi Faruk şonu gör. hazalamazdan. Aha. Indi şu zatlar görüp oturan raýatlarymyz, şu zatlar görüp oturan raýatlarymyz näme üçin gitsin? Näme üçin okuwçylarymyz gitsin? Şonu görüp oturan. Gidesler gelen owa, indi pasportlaryny ýüze urup başladylar. Oho, Türkmenistan Doğru. dagap bar ýa Türkmenistan halkymyz şu zatlara düşünmeli. Bizim hökümetimiz düşünmeli birinji olşur. Beyin göçü diýip bir zat bar. Bizim Türkmenistanymyň Şonu içinden düşüntürün beyin göçü nime? Birazcık kısa kısaydı. beyin göçü Türkmenistandan bilimli ýaşlarymyzyň hema Türkmenistana barmazlygy Hı hı. içindäkileriniň hem daşyna öz geljeklerini, umytlaryny daşynda gözlemegi. Türkiýede, Ýewropada, Amerikada, ýene bir Kanadada onda bunda gözlemegi. Hı hı. Yani ýurda kim dolandyrar? Bilimli ýaşlar dolandyrar. Elbetde bilimli adamlar goýsaň dolandyr ýa. Bolmasa dolanana bol. Ol Hı. ýöne diplomy bar diýip diplomuna seredip sen onu alyp başlyk edip goýanyň bilen ol iş ýörenok.Oluň öz pikiri, ideologiýasy bolmaly. Nädende gowy görejegini, ýerde näil mesele bardygyny, iller bilen adamlar bilen gatnaşyk saklamany bilmeli. Sypaýçylykly bolmaly. Täze otay hyzmata gelýär. Başlyk bolmana gelenok. Gaýtam halka hyzmat üçin geldiler. Ýöne hyzmat üçin gelýär diýip diňe saýlawlarda gürleýärler. Saýlawlarda urundy gürleýärler. Ondan soňam biziň başymyza oturýarlar, çökýärler-de. Eee şu döwlet adam üçindir sözü aslında gaty manyly söz. Şonu Hı. düşünseler, döwlet adam üçindir. Hakykatdanam adam üçin. Hani adamlarymyz nirde? Köpäne daşynda biz adamlarymyz şu taýda geçip böre. Hani biziň döwletimiz onu. Biz adamlar üçin Peki. boljak bolsak. Peki demokrasiya näme? Demokrasiya näme? Demokratiýa bolanda her kimiň hem Şahs. azakanda düşünjesi bardyr. Öz pikiri, garaýşy. Meniň garaýşym boýunça demokratiýa şahsy durmuş azatlygy ýöne öz pikiriňi aýdanda başga biriniň pikiriniň çägine ýa-da başga biriniň şahsyna ýetmeliler. Seniň azatlygyň başga biriniň azatlygynyň başlaýan ýerinde gutarýar eýem. Şuňa o azatlyk demokratiýa diýip agyzyňa geleni samrap diýeniň diýip biriniň mertebesini elbetde bu zatlaryň öňünde kanun bar. Kanunyň öňünde jogap bermeli bolýar. Kimisi moralny uşerp diýilýär, tölek etmeli bor. Ýöne öz pikirini aýdyp bilýän, ýöne biriniň Hı. mertebesine. Mysal üçin, sen bir ministre de öz pikirini tankydyň aýdyp bilýän. Ýöne şo ministriň ejesine, bajasyna, mertebesine ýetme hukuk beren ogul. Doğru. Demokratiýa beren oňa. Sen öz pikirini aýt. Syla hormat çerçevesinde aýt. Ýöne hiç kime sövmän aýt. Düşündüm. Ecem seni dinliyoruz. Tamam soralar var bir minut cevap vereyim. Şu müsaade etseniz ben şöyle hemen alacaktım. Faruk alacaktım. İfira studentlar meselesine aydıp geçeli Bol. vatandaşlarımıza hoş. Bolýa. Bor, sag bol, salamat Spasiba otur. Gorşut Han. Köp sağ olun.